Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه الحمد لله رضا نفسه الحمد لله زنة عرشه الحمد لله مداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سيدنا وسندنا شفيع المذنبين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Taala hemmäňiziň taat-u-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we tamam duaýy haýyrlaryňyz lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize Il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşaallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Rahmetul lil alemin Muhammed Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 56-lanjy ýaşyndaky Ohud jeňi tamam bolup, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewweräge öwrülmegi Medine-i Münewweräge öwrülip ugramagy we ýolda iki gysga ýagdaýlar, wakyalar bolup, oňam Ohud gürrüňi, Ohud urşunyň gürrüňi soňlamagy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Marra Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem bimra'atin min bani Dinar we kad usiba zawjuha we ahuha we abuha Mübarek atyny minip Medine-i Münewweräk öwrülip ugranda Beni Dinar taýfasyndan zenanalaň biri öwünden çykyp deňesinden geçmeli bolupdyr. Oňam ol zenanaň erkek dogany, dädesi we adamsy. Üçüsi-de şehitmiş. Ýagny ulakan musybat ýetişen zenana. Eý musulmanlar, gowy gulagymyzy açaýlyň. Iki gürrüň bar şu barada, dersiniň üstünde kän durmaryn. Gürrüň barşyndan özümiz ders alyp, imanymyz artmagyna sebep etjek bolaýlyň. Şu zenanaň adamsy bile ýaşamaly adamsy. Är heleý, äri Aý adamym aýrylsa erkek doganymyň ýanynda ýaşaryn, erkek dogany-da şehit. Aý dädem bar ahym, dädesi-de şehitmiş-de. Felemma na'aw laha qalat Fema fa'ala Rasulullahi sallallahu aleyhi we sellem. O hem zenana gözleşip duranmyş-da, adamsy, dogany, dädesi habar beripdirle, üçüsi-de şehit boldy diýip. Ohud urşunda. Onda o zenana sorapdyr, Resulullah näme boldy diýipdir. Näme diýip soraýa? Şon Medinede ýagşyja gürrüň ýaýrapdyr Resulullah aýryldy diýip. Medinede galan zenana erkek adamlaryň arasynda gygyryp aglama kän bolupdyr Ohud urşunda. Oňam oň pikri şu Resulullah nämekam diýip pikir şondamyşda. Adamyň aýryldy, doganyň aýryldy, dädeň aýryldy diýlende, Fema feale Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Pygambarymyz nätdi, näme boldy diýipdirler. Onda aýdypdyrlar, Haýran ýa umma falan, huwa sallallahu aleýhi we sellem bihamdillahi taala kema huwa tuhibbina. Onda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Seň gowy görşüň ýaly salymjak zat bolanak, ýagny janyba gelýär diýipdir bärikliň. Onda aýdypdyr, Aruni, bir kökeziň maňa Resulullany gözüm menen göreýin, bir ýüregim jaýlaşsyn diýipdir. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi ýagşy görüp, oňam ol Resulullah jana aýdypdyr, Ýa Resulallah, kullu musibetin ba'deke jelel. Heý, diýipdir. Ýa Resulallah, aý sen bar bolsaň bolýa-da diýipdir. Sen bar bolsaň, başga musibatlar ýeňiljek-de diýipdir. Kullu musibetin ba'deke jelel. Jelel diýdigi ptada beter hiç zat däl diýipdir. Sen ma bolaňdan soňram älem-jahan her gaýsy bolsun diýipdir. Ýakyndan we daşdan bolsun, tamam musybatlar ýeňiljek diýipdir, zat däl diýipdir. Sabr ederin diýipdir. Sen giden bolsaň näme bolardy diýipdir. Muň mähebbetini görüň. Bir mu'mini kamyl özi zenanaň kynçylykda merdi amal bolup durşuny görüň. Aý Resulullah ba Hudaýa şükür gowy, wah men adamym indi näjüre bolar, wah meň dädem nähili bolar diýip, ýa ýalandan ýa çyndan galmagala uranak. Dogry mähebbeti bar, mähebbeti kamyl, imany kämil. Ýöne ozal-da bir pikirinde zat bar, Resulullah dünýeden geçdi diýip, başga zat muň pikirinde ýok. Bir ozal bir habar, bir şaýa ýaýrapdyr Resulullah aýryldy diýip, a sen älem-jahan muň bilen işi ýok bendäň. Heý bolýa-da Resulullah bar bolsa bolupdyr-da diýipdir. Muň adamsy aýrylypdyr, dogry ol okan adammyş. Emme derkul din, älem-jahana bir zerer kän berjek däl. Emme Resulullah aýrylan bolsa, musulmanlar näme bolmaly şoňuga? Ýürek barmaly. Näme ýagdaýda bolmaly? Ol tamam älem-jahan, tamam din, bütin musulmanlar gaýgy diýenmişdik zenana. Eger Resulullah aýrylan bolsa, musybat jahany boljakmyş diýip, şony pikir etýänmişdik. Hap adamym, doganym, dädem, musybat bir özümiňki diýipdir. Sabr ederin diýipdir. Bular Resulullaha we Hudaýa yşky barmyşdikler. Şu gürrüňi aýdyp üstünden geçeýin. Bu bendeler Hudaýa we Resulullaha mähebbeti we yşky barmyşdikler, zindigisinden lezzet alypdyrlar. Dünýesinde yşkyň içinde ýaşap, hakyky yşkyň içinde ýaşapdyrlar. Kynçylykda-da bolsa, musybatda-da bolsa bir lezzet alýanmyşdikler ahyratlarda abat bolupdyr. Bu zamanda ynsanlar Hudaýdan daşlykdan lezzet tapjak bolýar. Hudaýdan daşlykdan hoşluk tapjak bolýar. Hemmämiz bilýäs. Tamam öýle bibereket bolupdyr. Tamam zindigili bibereket bolupdyr. Bir adam şu mahala çili eşitdiňizmi? Eý musulman doganlar. Eý türkmen doganlar. Eý imanly doganlar. Bir adam dost, daýy, çykan, ýegen, ogul, gyz bir adamdan eşitdiňizmi? Eý şu dünýe wakan ynsana lezzet berýä, biter keýpçilik ýer aý şu dünýe diýip bir adamdan eşitdikmaý? Eşdilmeýär. Hiç eşden nädirs. Näme diýip? Bibereketçilik alypdyr tamam dünýäni. Hudaýsyzlyk bilen Hudaýdan daşlykdan hoşluk tapjak bolmak ýa ärde bar, ýa heleýde bar. Är heleý gowy bolsa ogul-gyzynda bar. Ogul-gyz gowy bolsa ene-atasynda bar. Has bolmasa gatnaşyp berende bar. Has bolmasa hemsaýasynda bar. Onuň üçin bibereketçilik alypdyr älem-jahany. Hudaý üçinlik aýrylypdyr aslan. Ondan çürim zindigide lezzet-de ýok-da. Men gülýän, men hoş geçirýän, men ajap meň zindigim bar diýýän nagda öz içi gowy bilýär-de zindigiden lezzet alyp bilmeýänligini. Heýf ki üstünde dursak, Resulullah janyň ýaşaýşyndan çykyp barýan. Ol gönenen zenana aýdypdyr, Kullu musibetin ba'deke jelal. Berekellah! Razyýallahu anha. Allah oň ruhuny şat etsin. Şatdyr, hemişe-de şatdyr. Hususan bu gije şatdyr inşaallah. Ýa Resulallah, sen bolsaň bolýa-da diýipdir. Dädem bolsa sabr ederin, doganym bolsa sabr ederin, ärim bolsa sabr ederin diýipdir. Sabr edipdir-de, geçipdir-de näme. O geçipdir, üstünden 1400 ýyl geçipdir. Biziňki-de geçip gitjekdir. Eý musulman! Oňam Resulullah jan Medine-i Münewwerä gaşyn gelipdir. Wa harajat Ummu Sa'din radiyallahu anha ta'du nahwa Rasulillahi sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Ummu Sa'd, Sa'd ibn Muaz radiyallahu anhuň enesi, kimiň Amr diýen ogly-da şehit bolupdyr. Bi ýortup Resulullahyň öňünden çykypdyr. Kim? Sa'd diýen sahaba, jowan sahabaň enesi. We Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem waqifun ala farasih. Rasulullah jan mübärek atynyň üstündemişdik. Şol gelýän zenanaň ogly Sa'd-da Rasulullahyň atynyň uýanyndan tutup duranmyşdyk. Enanyndan, uýanyndan. Ýa Rasulallah, ummi, enem gelýär diýipdir. Ýagny, meň doganym şehit boldy, şony eşidip gelýän bolmaly diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Merhaban biha. Hoş gelýär diýipdir, gelsin diýipdir, gaýtsyn bärräk diýipdir. Oňam ýaňky zenana, Sa'dyň enesi, ki bir erkek dogany şehit bolupdy, aýrylypdy. Şoň ýanyna Resulullahyň ýanyna gelip, teemmelet Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Sine diýip durupdyr, Resulullahyň özümi şo diýipdir. Görüpdir, görse Resulullah janyň özi. Oňam bir zenana-da saýramaga durupdyr. Ýa Resulallah! Emma iza ra'aýtuke salimen, faqad aşwetil musibeh. Eý, diýipdir. Ýa Resulallah, seň salymdygyňy gördüm diýipdir. Oglum aýrylanlygy diýipdir. Ýadymdan çykarlady diýipdir. Musybatyňyz ýeňliýat-da diýipdir. Feazza Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem ibneha we kale. Oňam Pygamberimiz oglunyň şehit bolanlygyny ýaňky zenana eşitdirip, göwünlik gürrüň aýdyp, Pygamberimiz aýtmana durupdyr. Aýdypdyr, Ýa Umme Sa'din, ebşiri we beşşiri ehlihim enne katlahum kad terafaku jemi'an fil jenneh we kad şuffi'u fi ehlihim. Eý Ummu Sa'd, eý Sa'dyň enesi, seň ogluň şehit boldy, seň taýfaňdan, seň garyndaşyňdan on iki nefer dagy bardylar diýipdir. On ikisi şehit bolup, jennetde on ikisi-de ýoldaş boldular şolar diýipdir. On ikisi-de bir ýerde şolar diýipdir. Şuny bar-da, başga dogan-garyndaşyňa-da buşlaga diýipdir. Özüňe-de buşluk diýip aýdýan diýipdir. Gowy gulak asyň. We Hudaý Tagala şolaň şefaatyny kabul etjek, kyýamatda öz içerilerinden dogan-garyndaşlaryndan ellerinden tutup jennete kän adamlary saljaklar diýipdir. Ummu Sa'd näme diýse gowy? Aý ynsan diýip bulara diýmeli, gönenen diýip bulara diýmeli. Bular asmanda ýaşaýarmyşdyk ki. Ummu Sa'd näme diýipdir? Razina ýa Resulallah, we men ýebki aleýhim ba'de hâzâ. Heý bir razy bolduk ýa Resulallah diýipdir. Indi nämäge men aglaýyn şulardan çürim diýipdir. We men ýebki aleýhim ba'de hâzâ. Nämä aglaýly biz diýipdir indi. Oň barjak ýeri jennet bolandan soňram, baran ýeri jennet bolandan soňram, kyýamat biziň elimizden tutar diýipdir, sen özüň aýdyp otyň, diliň menen zamyn bolup otyň, beşarat berip otyň diýipdir. Indi biz nämä aglaýly biz ştada diýipdir. Oňam ol zenana aýdypdyr, Ýa Resulallah! Şolaň içerisi galdy, şolara bir haýyr-doga et-dä diýipdir. Bir topar adamlar oňa-muňa haýyr-doga etdirmek dinde ýokmyka diýýär. Iştiba zatdyr, geçen hepdede gürrüň geçendir. Dinimiz hem özüň doga edmege teşwik edýär, hem teberrik ynsanlardan haýyr-doga alybermeli diýýär. Bir zenana aýdypdyr, Ýa Resulallah! Bir şu galanlaryna bir haýyr-doga et-dä diýipdir. Resulullah jan doga edipdir, Allahümme ezhib huzne kulubihim wejbur musibetehum we ahsinil halefe. Rabbim Allah, şolaň ýürekleriniň derdini, musybat ýeşdi diýip ýürekleri awyýa, ýürekleri awunyp dur, ýüreklerinde dert bar, şolaň ýüreklerinden narahatyny aýyr, ýa Rabbim Allah. We şolara musybat ýetişdi, şolara jubran et özüň. We şolara dünýede we ahyratda nygmatyňy dök, ýa Rabbim Allah diýip, Resulullah jan haýyr-doga edipdir. Gysgajyk dersini aýdyp geçeýli. Üstünde dursak şodur şu ders kimi? Iman dersi, sabyr dersi, mähebbet dersi, insaniýet dersi, Resulullahyň beraberine edep dersi. Indi nämä aglaýyn men diýipdir. Jenneti bolandan soňra, biziň-de elimizden tutjak bolandan soňra, birje zat etmeli bolýar şu zenana. O-da näme? Sabyr etmeli bolýar, tä dünýeden geçinçä. Azajyk dünýede sabyr etmeli bolýar. Eý musulman! Eý mu'min, eý jowan dost! Çaý içjek bolýaň, demini iýýänçä sabyr etmeli. Suw gaýnaýança sabyr etmeli. Ajygýaň, nahar bişýänçä sabyr etmeli. Çörek ýugrup bişirýänçäň sabyr etmeli. Hamyr özüni alýança sabyr etmeli. Miwe bişýänçä sabyr etmeli. Gün ýaşanda bir zat boljak, ýaşýança sabyr etmeli. Şu mahal agşamda daň atýanda bir zat etjek, daň atýança sabyr etmeli. Bir tähsilatyňda bir ýerik ýetjek, on iki ýyl, on üç ýyl okymany sabr etmeli. Ahun boljak, on-on iki ýyl okymany sabr etmeli. Hafez boljak, näçe ýyl üstünde zähmet çekmäne sabr etmeli. Ogly oňşukly boljak, sabr etmeli. Dünýäň bir zadyny tapyň, sabyrsyz bolýan bolsun. Dünýäň bir zadyny tapyň sabyrsyz bitsin-de. Ynsan sabyr etmäni, üstünde cydamany, basymjak şony el gerip başarýan bolsun. Hiç tapylmaz. Beýik Allah Taala dünýäň gurluşyny sabryň üstünde goýupdyr. Tamam zat baýat sabryň daşyndan aýlanmaly. Tamam dünýämizi-de bilýäs. Mamele edýäs gözleşmeli. Bir ýaňa gidip gelýänçäň gözleşmeli. Jynsyň gelýänçä gözleşmeli. Peýdaň gelýänçä gözleşmeli. Duran ýeriňde zat ýok dälmi? Näme diýip dinimize gelende sabrymyzy elden bermeli? Nämeden çürim? Özümden çürimde nesihat we siz doganlamada nesihat. Nämeden çürim dinimize gezek galanda sabrymyz ýok bolmaly? Beýik päk Allah Taalaň rizaýatyndan çürim, jennetden çürim, öz hoşlugymyzdan çürim. Öz ruhumyz asmanlara gaçyn uçmadan çürim, özümiz ynsanyýetymyzda teberriklik, mukaddeslygy görmeden çürim. Eý jawan dost! Ýadyňdan çykarma, biz ynsandyrys, biz heýwan däldiris. Heýwan tikeniň aňyrsynda, simiň aňyrsynda bir oty görende endamyny ýyrtýar, şoňa barjak bolýar. Näme diýip sabry ýok, heýwan. Heýwanlaryň jynsyndan pygamber döräpdirmi? Heýwanlaryň jynsyndan öwlüýa döräpdirmi? Heýwanlaryň jynsyndan teberrik adamlar döräpdirmi? Emma seň jynsyňdan pygamberler geçipdir. Seň jynsyňdan Baýezid-i Bestamiler geçipdir. Seň jynsyňdan öwlüýa adamlar geçipdir. Seň jynsyňdan Şahy Nakşbentler geçipdir. Seň jynsyňdan Ebu Hanifeler geçipdir. Biz heýwandan parhymyz bar ki, Bizi sabyr etmegimiz bilen Allah Taala bizi asmanlara aşyn iberýär. Belki ýedi gat asmandan geçirýär aňryk. Bir insanlary gözläň. Näme diýip oty? Indi näme aglaýly biz diýipdir. Ötenimiz jennete girjek bolandan soňram galanyny-da Resulullah haýyr doga edipdir. Galanyny-da kyýamat elinden tutjak bolandan soňra dünýeden geçýänçäk sabyr ederis diýipdirler. Dünýeden geçýänçä ýalandan jäwlik etmändir. Sabyr etipdirler. Gönenipdirler, dünýesinde lezzet alypdyrlar, ahyratynda dogry jenneti bolupdyrlar-da. Imanly, akylly, munsif adama durşuna ders, Beýik Allah Taala aýdýan we eşidýänlere eserin bersin inşallah. Oňam Resulullah jan gözümiziň nury sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewweräge ýetip ikindi agşam okyp endamy ýaraly ýadaw sahabalarda jeň güni-de. Agşam namazy okyp Resulullah jan gyşaryp uka gidipdir. Ohan bireme wagtrak geçirip ýassy wagtyň öz içinde ýöne gijeňräk şo gije ýassyny jemaat bilen okypdyr. Ine Ohod urşunyň tamam dersleri bilen beýik Allah Taala köklemeginden Ohod urşunyň gürrüňi geçdi. Ohod urşy Mubarek Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 56-lanjy ýaşynda Remezan aýdan soňraky Şewwal aýynda boldy. Emme şu 56-lanjy ýaşynda başga bolan wakyälerden Birniçe rowaýatda 56-lanjy ýaşynda Remezan aýyň içinde, birniçe rowaýatda Remezandan önçäk Mered aýda, birniçe rowaýatda Remezan aýdan soňram şu 56-lanjy ýaşyndaka Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň deslapkyja agtygy Hezreti Weliýi Buzurg Imam Haseni Mujteba razyýallahu anh dünýä gelýär bir nur bolup. Inşallah, galan wagtymyzda Hudaý köklediginden hem Hasanjan we Imam Huseýinjan birniçe ýagdaýlaryndan ki müteessifane köplerçe adamlamyz bilen ýagdaýlaryndan hiç bir tanyşlygymyz ýok. Ýöne bir bilýäs Resulullaň agtygymyş ýaşlaryndan, ýagdaýlaryndan, ylymlaryndan, bilimlerinden, takwalyklaryndan, Resulullaň zenanalaryna edýän mähebbetlerinden Inşallah Hudaý köklediginden galanky wagtlamyzy Resulullahyň hormatyna we içerisiniň hormatyna ki Resulullah jan aýdypdyr, meni gowy görýän Hasan Huseýni-de gowy görer şoň hormatyna wagt bollugyndan bir senetli mu'teber taryhda dünýe boýunça kafir musulmanyň gözleýän kitaplaryndan bir hakykat gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. Bireme gürrüň galasa indiki hepde, galmasa Hudaýyň kökläni bolar. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 56-lanjy ýaşynda, ýagny mübärek ömründen alty-ýedi ýyl galanda Hasan jan dünýä gelipdir. Deslapkyja agtygy Resulullah janyň mübärek huzuryna getiripdirler. Resulullah jan aýdypdyr, Huwe Hasan. Muň adyna Hasan dakaýlyň diýipdir. Ondan dogry bir ýyl soňra ikilenji çaga dünýä gelýär. Gowy gyzy Hezreti Fatymadan Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhuň ikilenji ogly Resulullah jan at dakýar, muňa Huseýn at dakyň diýip aýdýar. Lemma wulidel Hasan razyýallahu anh we hakaza al Huseýn razyýallahu anhum ezzene Resulullah sallallahu aleýhi we sellem fi uzuneýhi bis salah. Resulullah janyň özi bärräk getiriň diýip, mübärek gulagyna, Hasan janyň gulagyna, bir ýyl soňra Huseýin janyň gulagyna Resulullah janyň özi azan çekýär, namazyň azanyndan. Diniň ulukan şuary bolan azan, Allaň ady tutulýan azan, hiç zady eşitmäkä Allaň azamaty mübärek gulaklaryndan girip kalplaryna gaşyn geçer ýaly. Azan bilen şeýtan gaçyp gitýär diýýär Resulullah jan. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Ýa Fatyma, ihliqi ra'sahu we tasaddaqi bi zinati şa'rihi fiddatan. Thumma wulida al-Huseýn radiyallahu anh ba'da hawlin fasuni'at mithlu zalik. Thumma tala sallallahu aleýhi we sellem ra'sahu bi yedihi al-mubaraka bil haluq. Thumma qala sallallahu aleýhi we sellem, Ýa Asma, ad-dam min af'al al-jahiliyyah. Çaga dünýä gelende Resulullah jan, Hasan jan we Huseýn jan bilen eden ýagdaýyny etjek bolýan ene-dädele, gulagyňyz geriň. Pygamberimiz aýdypdyr, Eý Fatyma, saçyny syryň, goşaň saçynyň agramyna kümüş sadaka beraň diýipdir. Ilmi pizişkide-de çagaň saçy syrylsa, saglygyna beter peýdasy kän. Kän hafala, çaga dünýä gelende eneden saçynda kän hafalar, mikroblar bolýar, pakat saç syrylmak bilen aýrylýar, ýuwmak bilen aýrylmaýar diýip aýdýarlar. Resulullah jan saçyny syrdyrypdyr. Saçynyň agramyna göräje kümüş sadaka beraň diýipdir. Oňam pygamberimiz gowy tebigy atyr barmyşdyk, mübärek eline guýup, mübärek kellelerine eli bilen sypalap atyr çekipdir. Oňam aýdypdyr, Resulullah jan ýedilenji gün özi bir dowar sadaka edipdir. We şo dowaryň buduny göbegenesine beripdir. Hasan jan we Huseýin janyň göbegenesine beripdir. Oham atyr çalypdyr o mübärekleň kellesine. Eý, Esma! diýipdir. Ed-dem min ef'alil jahiliýe. Ol damak gandan çagajygyň kellesine çaljak bolup, maňlaýyna çaljak bolup ýörme, dini yslamda ýok bu zatlar diýipdir. Ozal jahiliýetde bolýan zat diýipdir. Gana ulaşdyrma çagany diýipdir. Atyr çalaýly kellesine diýipdir. Atyr çalaýly. Eddem min efalil jahiliýe. Gadym ýagdaýlardan bula diýipdir. Näme etjek damak gan nejis gany çalyp ýörüp kelläge diýipdir. Oham Akka Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem anil Hasan bi şatin rawahu Tirmizi we hatanahuma li seb'ati aýýam kaza fi sunanil Beýhaki. Ýedilenji gün bir dowar sadaka edip, ýedilenji günde sünnetläpdir. Çarşenbä düşmese düşmesin. Resulullah janyň özüniň sünnetlän güni Hasan jany we Huseýn jany ýedilenji gün. O ýedilenji günde bir dowar sadaka beripdir. Emma Resulullah janyň gowy görşi. An Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu an fi hadisin hasan kana sallallahu aleyhi ve sellem yusalli vel Hasan vel Huseýn radiyallahu anhuma yesibani ala zahrihi'l mubarak sallallahu aleyhi ve sellem feyubaiduhuma en-nas. Resulullah jan namaz okyp durka, oturanda Hasan jan, Huseýn jan arkasyna çykyp, gujagyny böküp, hatda namaz okyp durka, rüku edip durka aýaklarynyň arasyndan açyp geçip, seždede aňyrsyndan bärsine geçýänmişdikle we adamlar-da, diýmek, ýeke namaz okyp durka, adamlar-da heý çagalary alyp beýräk-şeýräk çekýänmişdikle. Oňam Resulullah jan namaz okyp bolanda aýdypdyr, Da'uhuma bi abihuma we ummi. Hasan jan we Huseýin jandan çürim ene-atam fedasy bol, feda bolsun diýipdir Resulullah jan. Zat diýmäň diýipdir. Men ahabbeni felyuhibbe hazeýni. Meni gowy görýän adam şu iki çagany gowy görmek wezipesi diýipdir. Zat diýmäň diýipdir. Goý namaz okyp dukam aňryma bärime geçde geçsinle diýipdir. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma. كان النبي صلى الله عليه وسلم حاملا الحسن رضي الله عنه على عاتقه المبارك فقال رجل نعم المركب ركبته فقال صلى الله عليه وسلم ونعم الراكب هو Pygamberimiz bir wagt sallallahu aleýhi we sellem Hasan jany mübarek gerdenine alyp göterip barýanmyşdyk. O hem sahabalaryň biri aýdypdyr, Eý oglanjyk diýipdir. Ajap teberrik ýaňa münüpsiň diýipdir. Ajap gowy ýaňa münüpsiň diýipdir. Beter teberrik ýaňa münüpsiň diýipdir. Resulullah jan näme diýipdir? Münüp duranyň özi gowy adam da diýipdir. Näme rakip huwe? Münüp duranyň özi gowy adam ahym diýipdir. Beýnema Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýahtubu. Bir gün Pygambarymyz mübärek minberiniň üstünde sahabalaryna hutba okyp, wagzy-nesihat edip duranmyşdyk. Gowy tanyýaýlyň Resulullah jan, hem çagalara mähebbet, hem hususan içerisine mähebbet. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübärek minberiniň üstünde hutba okyp duranmyş. Iz aqbalal Hasan wal Huseýn razyýallahu anhuma aleýhima kamisani ahmarani ýemşiýani we ýasirani. Iz nezele sallallahu aleýhi we sellem minel anil minber ferafa'ahuma ileýhi. Keza fiş-şeri'a lil Ajuriýi. Pygamberimiz wagyz berip duranmyş. Aňyrdan Hasan jan, Huseýn jan Üç-dört ýaşynda gyzylja köýnekleri barmyş. Ýörüp gelip, käde büdrüp, käde ýykylyp, käde turup, käde oturyp, käde ýykylyp gelýänmişdikle. Resulullah jan wagzyny, nesihatyny kesip, mübärek minberinden ýere düşüp, baryp ikisini gujaklap, minberiň üstünde ýanjazynda goýup, gürrüňiniň yzyny almana gidipdir. Şeýle mähebbet etýänmişdik Resulullah jan. An Ukbet ibn Haris radiyallahu anh Kale harajtu ma'a Ebi Bekrin Siddik radiyallahu anh min salatil asri. Sahabalaň biri aýdýar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden geçenden birnäçe gün soňra, birnäçe gün soňra ikindi namaz okyp, Ebu Bekr Siddik ymam bolýardy, ikindi namaz okyp mesjitden çykdyk diýipdir. We Aliýunil Murtaza razyýallahu anh ýemşi ila janbihi. Hezreti Eba Bekrin Siddik razyýallahu anhuň gapdalyndan Hezreti Ali Murtaza ikijigi bir zat gürrüň edip barýardylar diýipdir. Heý gülüşip keýp gürrüň edip barýardylar. Tamam mähebbet bilen. Femerra Siddik bil Hasan we huwe ýel'ab. Alty-ýedi ýaşynda bolýar-da, Hasan jan oýnap duranmyş. Ohm Ebu Bekr Siddik ýortyp baryp, fehtemelehu ala rakabetihi, mübarek gerdenini alyp oýnatmana durupdyr. Ohm aýdypdyr, Bi ebi, şibhun nebi sallallahu aleýhi we sellem, leýse bi şibhin bi Ali, we Aliýunil Murtaza razyýallahu anh ýazhak. Ohm pygambarymyz aýdypdyr, Ah, Hasan jan diýipdir, babaňa meňzeýäň sen, Aliýe meňzäňak diýipdir. Edil Resulullah sen-ä diýipdir. Şo gerdenini alyp oýnamaga durupdyr. Hezreti Ali Murtaza-da gözläp keýp edip gülüp duranyny, Şu ýagdaýy gözüm bilen gördüm diýipdir sahabalar. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdýanmyşdyk, soňraky Resulullany görmedik sahabal, görmedik adamlara, Men sarrahu en ýanzura ila eşbehin nasi bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem ma beýne unukihi ila wejhihi we şa'rih felýanzur ilel Hasan. We men sarrahu en ýanzura ila eşbehin nasi bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem ma beýne unukihi ila ka'bihi halkan felýanzur ilel Huseýn radiyallahu anh. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdýanmyşdyk, Her kim mübärek sakgal, mübärek gaş, mübärek gerdeniň gyllary we mübärek ýüzi Resulullah meňzeş adam görjek bolsa, Hasan jany görasyn diýenmişdik. Emma mübärek gerdenden tä aýagyna çeli, elleriniň gymyldatyşy, aýaklarynyň gymyldatyşy, ýörüşi edil Resulullahny görjek bolsaňyz, Huseýn jany göragaň diýenmişdik. Emma Rasulullah janyň ýene gowy görşi, hutbalarda-da eşidýänsiňiz jumgalarda, Reýhaneteý nebiyyi hazihil ummeh diýip. Sahabalar aýdýar, biz Hasan we Huseýn razyýallahu anhumäni görerdik, Rasulullah namaz okyp duka, arkasyna çykardylar, otyka we seždedeka. Felemma salla ejlesehuma fi hijrihi summa mesaha ruusehuma summa kale sallallahu aleýhi we sellem, Ibn inne ibneýe hazeýn reýhaneteýe fid-dünýä. El-hadis sahyh Ibn Habban. Namaz okyp duka üstüne çykardylar we Resulullah jan namaz okyp bolandan soňra birini sag budunda, birini sol budunda gujagynda goýup, mübärek elini kellelerine çekip aýdardy, Dünýede meň gowy görýän iň gowy ysly balam daşyla diýip ogşamaga durýarmyşdyk. Reýhanam diýýärmişdik. Meň gowy yslyja gülüm daşyla diýýärmişdik. Emma Kurany Kerimde-de muň gürrüňi bar. Aýadyny okymaýyn, mubahele bolan ýagdaýda. Goý Resulullah janyň ruhunyň hoşlugyna sallallahu aleýhi we sellem we içersiniň hoşlugyna edep bilen gulak asaýlyň. Ýagny näme mubahele? Göreýliň. Jaa wafdu Najran ila Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem faqalu li Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem kunna muslimina qablakum. Nejran ýurdundan bir topar mesihile Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gelip aýdypdyrlar, Sen pygambar bolup geldiň, biz senden önçäk-de Hudaýa imanymyz bar, saňa ehtiýajymyz ýok diýipdirler. Pygambarymyz aýdypdyr, sizde üç aýyp bar diýipdir, ulakan aýypdan. Şo zat siziň Allah Taala bendeligiňizi çykarýar diýipdir. Biri doňuz iýýäňiz, hynzyr doňuzy iýýäňiz, huk iýýäňiz. Biri-de salyp, atanak, belaba ybadat etýäňiz. Biri-de Hudaýyň ogly diýip aýtýaňyz Isaga diýipdir. Isa Allahyň bendesi we rasuly diýipdir. Ala nebina we aleyhimussalatu wesselam. Oham arada galmagal, jedellik köpelipdir. Ola heý gürrüň aýdýan bolmaly, Resulullah jan Kuran okyp delil getirýän bolmaly. Ola heý gürrüň aýdýan bolmaly, Resulullah jan Kuran okyp delil getirýän bolmaly. Oham olar aýdypdyr, Sen näme biziň pygamberimize sögýäň diýipdirler. Pygamberimize şeý diýipdirler. Men sögüp näme diýdim Isaga diýipdir Resulullah jan. Onda sen Allaň bendesi diýip aýdýaň diýipdir. Allaň ogluna bihormaty edýäň diýipdirler. Onda Resulullah jan aýdypdyr, Bel huwa Abdullahi we rasuluh. Allaň bendesi da Isa diýipdir. Iberen pygambary da diýipdir. Onda olar aýdypdyr, Hiç mada çeli gördüňmi diýipdir, atasyz bir çaga dünýä gelsin diýipdir. Pygamber bolsaň sen şu jyrdak getir da diýipdir. Hi gördüňmi, olar aýdypdyr Resulullah jana. Hi gördüňmi? Atasyz bir adam dünýä gelsin diýipdir. Oňa Hudaý Taala aýat iberipdir. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Inne mesele Isa indallahi kemeseli Adem. Halakahu min turabin summa kâle lehu kun feyekûn. Hudaý aýdypdyr şoň jogabyny Allah Taala. Isa atasyz dünýä geldi enesinden. Hezreti Adam hem atasyz hem enesiz dünýä geldi diýipdir. Halakahu min turab, summa kâle lehu kun feyekun. Isany beter geň görýäňiz, Isa pygamberi, Hezreti Adam atasy-da ýok, enesi-de ýokdy diýipdir. Toprakdan ýaratmadym, şoňa imanyňyz ýokmy diýipdir. Bir ýene jedel köpelipdir, olar biderek gürrüňe giripdir. Oňam Resulullah jan hut aýatda we Kurany Kerimde we 61-lenji aýa Sure Äli Imranda soňram görersiňiz mubahilä çagyrypdyr. Ýagny Hop, eý mesihiler diýipdir. Halwat ýaňa çykaýlyň diýipdir. Men öz içerimi gyzym Fatyma, Hasan, Huseýn, Ali Murtaza razyýallahu anhum şolary aljak, özüm-de bar diýipdir. Hol halwat ýaňa çykjak, siz-de çykyň meň gapdalymdan diýipdir. Fenej'al la'natallahi alal kazibin. Hut Kurany Kerim şu. Iki güruh bolup duraýlyň her gaýsymyz bir tarapda. Yhlas bilen Hudaýy çagyryp doga edeýliň. Hudaýa! Haýsymyz nahak bolsak bizi dargat diýip doga edeýliň diýipdir. Ýörüň Mesihile çykyň çöle gaşyn diýipdir. Oham Hezreti Ali Murtaza, Hasan jan, Huseýn jan, gyzy Fatyma razyýallahu anhum olara-da aýdypdyr. Iza ana da'awtu fe aminu. Ýörüň üýşeliň baraýlyň diýipdir. Ýöne men doga edemde siz ämin diýiň diýipdir. Eý bar Hudaýa, haýsymyz nahak bolsak bizi dargat diýip doga etmeli. Oňam Resulullah jan ýaňky mübärekleri alyp çykyp barýarka, ol mesihile gorkup, Pygambar bilen mubahele etsek dargarys diýipdirler, bilýänmişdikler hak pygambardygyny. Aý mubahele etjek däl diýipdirler. Wa kalu uhkum aleyna bima ahbabta. Aý bolýa diýipdir, sulh edeýliň diýipdir. Eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, näme hökm etseň biz razy diýipdirler. Ýöne musulman boljak däl diýipdirler. Resulullah jan kän gyzyl olaň boýnuna dakypdyr. Müň, meselen, müň mukdar gyzyl Rejep aý, müň mukdar gyzyl-da Safar aý musulmanlaryň hazynasyna guýmaly bolýaňyz diýipdir. Olar-da bolýa diýipdirler, biz ýöne mubahala etjek däl diýipdirler. Kurany Kerimde şuň gürrüňi-de bar. Şonda-da Resulullah jan, Hasan jan, Huseýin jan, gyzy Fatyma we körekeni we ozal özi terbiýe beren ogly ýanak bolup duran Hezreti Ali Murtazany alyp çöle gaşyn ugran ýagdaýlary. Kad warisel Hasan razyýallahu anh min jeddihi sallallahu aleýhi we sellem we walidihi al-hitabet we kuwwetel beýan wel fesahete we Hezreti Hasan razyýallahu anh Resulullah janyň ahyrky ýaşlarynda 56-lanjy ýaşynda dünýä gelen mübarek dädesinden we kakasyndan gudraty beýan, açyk keplemek, düşündirip keplemegi irs ýagşyja ýetipdir. Oňam bir gün Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh ogluny soňralarda hylafet wagtynda Hezreti Hasany öňünde goýup, hem ylm öwredip, hem ymtihan edip, hem temrin berip, zat soramaga durupdyr. Kän zatlary. Jan ogul otur öňümde diýipdir. Ylym diýip nämä diýýärler diýipdir. Jogabyny beripdir Hezreti Hasan. Akyl diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Şaraf diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Iman diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Hudaý bile bolmak diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Doganlyk diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Oňuşmak diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Hemsaýaň haky diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Hudaýy zikretmek diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Ahmaklyk diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Gaflat diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Dargamak diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Ökünmek diýip nämä diýýärler? Jogabyny beripdir. Tika-tika, tika-tika hemmesini tamam akyl, halys ylym jogabyny beripdir. Oňam bir gün aýdypdyr. Kum fahtubin-nase ýa Hasan. Indi boldy diýipdir. Çyk minbere adamlara wagyz-nesihat et ber diýipdir. Dädesi Ali Murtaza razyýallahu anh Hasan jana aýdyr. Kum wahtubin-nase. Adamlara hutba aýt diýipdir. Nesihat et diýipdir. Hasan jan aýdypdyr, Inni ahabuka an ahtuba we ana araka. Eý dädem diýipdir. Sen mejlisde otursaň, men-de seni gözläp durup, gürrüň berip bilemak, seň haýbatyňdan çekinýän diýipdir. Sen ýok bolsaň, men şaýat gepledim diýipdir. Fetagaýýaba anhu haýsu ýasma'a kalamah we la ýarahu. Fekama al-Hasan fetekellam we asna ala rabbihi we hamide. Fekale Aliýun il-Murtaza razyýallahu anh, Zürriýeten ba'duha min ba'd, wallahu semi'un alim. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, Bolýa men gitdim onda diýipdir. Adamlardan bükülli çykyp gidip, beýräkde gabatda bir giden ýanak bolup, gulak asyp durupdyr, ses gelýän ýerde durupdyr. Ohm ogly Bismillah hamd salawat aýdyp saýramana durupdyr Hasan jan. Hutba okypdyr, nesihat edipdir. Darkylladyp gürrüňleri bermäne durupdyr. Ohm oturan ýerinde Ali Murtaza razyýallahu anh aýdypdyr. Zürriýeten ba'duha min ba'd. Wallahu semiun alim. Atasy dädesi Ali bolansoň, babasy Muhammed Resulullah bolansoň irs alypdyr da bu ogul diýipdir. Ylymdan, gudraty beýanyndan. Bu iki gürrüňde galdy, ony aýdyp tamam ederis inşaallah. Biri ybadaty we biri-de mübärek aýdan kefi we ahyrda-da näçe ýaşda biwefa dünýäni äpberelligi. We kana radiyallahu anh iza sallal gadata yejlisu fil mescidin nebewiyyi yejlisu fi musallahu yezkurullaha taala hatta tertefi'aş-şems. Hemişeki adatymişdik, bernamasymyşdik. Hasan razyýallahu anh ertir namazy okaýandan soňra Resulullah janyň mesjidinde şo okaýan ýerinde gün dogýança Hudaýy zikr edip oturýanmyş. O hem başga sahabalardan, başga ulamalardan, başga ýurduň adamsy ýa şo ýurduň adamsyndan soragy bar adam, gürrüňdeş boljak adam, din, diýanat, mes'uliýet gürrüňleri ýanyna gelip gürrüňdeş bolýarmyşdykle. Tä gün dogup ýokarrak galýança. Oňam gün ýokarrak galanda iki reket namazyny okaýanmyşdyk. Oňam Summa yakumu feyedhul ala ummahatil mu'minin radiyallahu anhum feyusellimu aleyhinne ve rubbema ethafnehu summa yansarif ila menzili. Güne adat bernamasy şumişdik. Mesjitden iki reket namaz okyp çykyp, dogruja Resulullahyň zenanlarynyň üstüne, eneleriniň üstüne, belki bütin musulmanlaryň eneleriniň üstüne baryp, ýeke-ýeke salam berip çykýarmyşdyk. Esselamu aleýk, ýa Aişe. Ondan çykyp, Esselamu aleýk, ýa Zeýnep. Esselamu aleýk, ýa Hafsa. Esselamu aleýk, ýa Meýmune. Tamam salam berip çykýarmyşdyk. Oňam käde şol ummahatul mu'minin enelerimiziň ýanyna bir sowgatjyk, ýa bir ertirlik, ýa bir subhanalyk, ýa naharlyk, ýa çörek, ýa hurma, ýa bir geňräk zat bolsa, Resulullah janyň agtygy diýip sowgat berýärmişdikler. Emma ol Hezreti Hasan razyýallahu anh bernamasyny bozmaýarmyş. Mydam mesjitden çykyp salam berip çykýarmyş hemmesine. O hem özüniň öýüne gaşyn ugrardy. Keza fil bidaýati wen nihaýe li ibn Kesir. We min kelamihil mubarak, ahyrky kep, mubarek aýdan sözi. Bir niçele ulamalar aýdypdyr, Imam Hasan razyýallahu anhuň aýdan kefi. Bir toparly aýdypdyr, Imam Huseýniň aýdan kefi. Haýsy bolsa Resulullah janyň agtyklary, oglanlarynyň kefi. Aýdan kefi, Wa'lemu, ennel ma'rufe muksibun hamdan we muakkibun ejran. Gowy gulak asyň. Felew ra'aýtumul ma'rufe rajulan ra'aýtumuhu hasanan jemilan ýesurrun nazirine we ýefukul alemine. Ol mübarekler aýdypdyr, Gowulyk diýen zat hoşahlaklyk, gowulyk, mehribanlyk, birine gowulyk etmek, gowy kep aýtmak, gowy iş etmek diýen zat adam suratynda bolan bolsaýdy, Gowulygy görüp bolýarmy? Gowulyk bir adam suratynda däl-de. Ýöne şu gowulyk diýen zatlar bir adamyň suratynda bolan bolsaýdy, heý bir owadan adam bolardy diýipdir. Siz gözläp doýup bilmezdiňiz diýipdir. Älem-jahanda o jüre owadan zat-da tapmardyňyz diýipdir. Gowulyk şu jüre gowy zatdyr diýipdir. We emme telekelik, awuly kep, oňa-muňa yza bermek, ony-muny awundyrmak, oňa-muňa gerekmejek ýerden yza bermek-de bir adamyň suratynda bolan bolsaýdy, Gaty bir hyýrsyz, gaty bir gyňyr, gaty bir ýürekler we gözler şondan bizar formasyna bir adam görerdiňiz diýipdir. Telekelik şeýle bir teleke zat, haýp suraty ýok oň diýipdir. Suraty bolan bolsa gören adam ondan gaçardy diýipdir. Tenfuru anhul kulubu wal absar, kalplar we ýürekler we gözler ondan bizar bolardy diýipdir. Şol mübärekleň aýdan kefi. 51-lenji hijrida mübärek 47, 48-lenji ýaşynda biwefany abberi, äpberýä Resulullah jana we içersine Allahümme salli ala Muhammed on däne okyp, yzyndan Alham kulwallamyzy okaýalyň. Allahümme salli we sellim ala seýidina Muhammed we ala alihi we ashabihi. Allahümme salli we sellim ala seýidina Muhammed nebi we ala alihi we zürriýeti we ashabihi. Ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Salli we sellim ala seyyidina. Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pir aga ilahi amin. Amin ya mujibed daawat. Maryzymyz bar, muşkilimiz bar diýipdirler. Ilahi amin. İçerde daşarda, musafiratda, gurbatda tamam muşkilli doganlar. Resulullah janyň hormatyna, içerisiniň hormatyna. Inşallah dogalar kabuldyr inşallah. Allah Taaladan umydymyz kändir. Inşallah indiki hepde siratyň yzyny alyp gideris. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaweriň.